Hyzmatdaşyň Türkmenistanyň dürli ururdaky düzümleriniň wekilleri bilen geçirýän duşuklary taraplaryň gatnaşyklary ösdürmäge bolan işlerini görkezýär. Ýa-da häsiýetde geçirilýän duşuklar hyzmatdaşygyň ýokary netijeleri besimleri üçin edýär. Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadiýet ministrligine Keysnev Holat Amerikan kompaniýasynyň Kavkaz, Günorta we Merkezi Aziýa ýurtlary boýunça işgör direktory Stuart Campbell bilen online maslahat geçirildi. Video şekilli maslahatyň maksady bu kompaniýa bilen ýurdumyzyň hususy ulgamynyň wekilleriniň arasynda hyzmatdaşlygy ýoly goýmagyň mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşmakdan ibaret boldy. Maslahatyň ahyrynda ýurdumyzyň halkary giňişligine, awry mertebesiniň belinde galmagyna, mehriban watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyna bimeçwer işleri amala aşyrýan hormatly prezidentimizin janynyň sag, ömrüniň uzak, alyp barýan ýyl ýurt bähwetli, umumy adamzat ähmiýetli, tutumly işleriniň mundan beýlägim rowaç bolmagyny arzu edildi. Türkmenistanyň adalet köşkünde Türkmenistanyň kazylarynyň 3-nji maslahaty sanawiýe aratnaşyk arkaly ýokary derejede geçirildi. Türkmenistanyň kazylarynyň 3-nji maslahatynyň gün tertibine laýyklykda Türkmenistanyň kaziýet ulgamyny ösdürmegiň 2017-2021 ýyllar üçin döwlet maksatnamasy boýunça amala aşyrylmaly çäreleriň meýilnamasyny ýerine ýetirmek babatda alınıp berilen işler seljarildi we bu uğurda öňde durýan wezipeleriň üstünde durulyp geçildi.